On birlenji bölek Mustafa Ahun Ýolmaň Jebabiýasyndan Elhamdülillahi Rabbil Alemin We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Musulman doganlarym gelip ýetdik Mustafa Ahun Ýolmaň Jebabiýasyndan on birlenji bölege. Habaryňyz bar biraz ara ýel düşdi. Ara ýel düşmekligine sebäp bolan bir dini sefer ortada men bir musulman doganymyza bir muşkil düşdi, kynçylyk geldi. Şol ugurda şoňa kömekçi bolmana töwerege çykma boldum. Ondan bärde-de dini meşgulyýetler bolýar dogrusy, beter kän bolýar. Allam kabul etsin, towfygyny artdyrsyn, şu towfygy bizden almasyn. Ýaňy iki gijede bir dört-bäş sany doganyň arasynda, hulasa, siz habaryňyz bar ki, 81 hektar ýer başdaky hulasa nagadar zatlary miras suratynda şolary bölüp bermekden özi bize bir ulakan bir iş boldy. Allam çekilen zähmeti hemme kemçiligi bilen kabul etsin. Indi şol onunjy bölegiň soňunda men bir söz berdim. Altmyşdan eýläk bedgatlar iki, şerigata ters zatlar iki, kitaba ters zatlar iki, dine ters zatlar iki biziň aramyzda şony sogap diýip edilýär. Ha, şoňa ämin diýilýär, şoňa kabul bolsun diýilýär. Şolary men size inşallah taala näme etmek boldum? Sanap bermek boldum. Ki Allah taala nesip etse, şu jeleseden beýläk beter başga gürrüň ara salmanda Allah nesip etse şolary men ýekan-ýekan size inşallah açyklap bereýin. Bir zatlar ki biziň düşünişimize görä dogruja Şerigata ters, mezhebe ters, dine ters musulman dogan. Emma gynansak-da inim Sary Mustafa ahun Ýolmaň özi daş-töweregindäkiler bula şu öz sürgünine ters, öz düzgünine görä, öz düşünişine görä her kim bir zat diýse, gynansak-da şo tarapa näme diýerler? Wehhabi diýmeler bar. Biz bulara wehhabi diýemzak. Biz şuny aýtýas, şula öz okyýan kitabyna, okytýan kitabyna ki biz-de şo kitaby okyýas, biz-de şo kitaby okytýas, başga bir zat okydamzak, Gynansak-da şula şoňa ters amal edip-de il arasynda ters tebliğ etmesi bar. Onsoň şu taýdan inim Sary, musulman doganym hem senden we tamam bitin Türkmenistanyň ulamalaryndan men haýyşym şi, islegim şi, musulman doganlarym, ulamalar, ahunlar, gabra girmeli biz. Hemmeje şoňa imanymyz bar. Gabyrda jogap bermeli biz. Geliň oturyşaýlyň, açylyşaýlyň şu gürrüňleri. Näme diýip biz gelip şu zatlaryň üstünde yhtylaf etmeli? Wagty mezhepde bir zat ýazgyly duran bolsa, mezhepde bir zat bar bolsa, gelip şu mezhepdäki zady göz astyna alyp-da, biz elle nämeçilik bar agzybirlige inşallah ýetäm bir musulman doganlarym şuň hakynda. Onsoň şu daýym inim Sary Mustafa ahun ýoluma başda men seň özüňi gapdaldan hulasa Kime ynam etýän bolsaň, parh etmeýär. Sen şu ussatlaňdan birden bolsun, ikiden bolsun, üçden bolsun, sen sen men oturşyga çagyrýan inim Sary. Gel inşallah oturşaýlyň, açylyşaýlyň. Siz bir jamaat bollaň geliň, biz-de bir jamaat bolup bileýik baraýlyň, şu aýdylýan gürrüňleri ýekan-ýekan etip näme açyşmaklyk gerek musulman dogan. Ýöne belli bir bir zat bar. Her oturşyň bir ugry bar-da. Älem-jahanda her bir zadyň ugry bar. Şeýle dälmi? Şo ugurdan başga bir zat sen gelip ugry orta oklajak bolsaň, Ol hiç wagtda kabul bolmaýar musulman dogan. Sen şu woleýbol oýnalýarda bir düzgüni bar. Futbol oýnalýarda bir düzgüni bar. Şetrenj oýnaýarda bir düzgüni bar. Weleňki dogry oýnamak üçin dogruda bolmasa-da. Şoňa meňzeş musulman dogan marahym älem jahanda hüjre ýörtjek bolsaň bir düzgüni bar. Şoňa meňzeş sen danşga okyjak bolsaň bir düzgüni bar. Oturyşmaklygyň da musulman doganyň bir düzgüni bar ýani. Şu taýdan düzgüni şi we-de Älem-jahanda şeýtýärler şuny. Taryhyny bellemeklik gerek. Haýsy bir taryhda oturşaýdy. Mekanyny bellemeklik gerek. Mowzusyny belle diýdi. Şu belli ki, bir jelhede şu palança mowzuga gürrüň edip bolmajagy belli. Mowzusyny belli etmeklik gerek. Dabara wagt dikmeli ki, iki tarapy arahy nämesinde bilýäňmi? Wagtyn-wagtyn kepläp-de, şu suratynda barahymy gyk-çyksyz jelese bir gowy jelese bolar ýalak. We iki tarapdan-da dürbin bolmaklyk gerek musulman doganym. Şu suratynda barahym şuny gelipdi inşallah-taala oturşaýlyň açylyşaýlyň. Elbetde hä bir gürrüň bar ýöne. Muny men tejribeten muny biz gerekli bildik. Ki bir bu-da kyn zat däl. Iki gat öz peýjiňizde, öz öz saýtyňyzda, öz kanalyňyzda şeýle şeýle biz şu şeraýat bilen falanyla bilen oturyşmaklyga teýýar diýip aýtmaklygyň gerek. Ta ki inşallah taala soňram bärki zatlaryny barahym biz öz aramyzda belli damaly. Ile gyzçyk etdirip ýörmeli. Ýöne resmi bolsun diýýän. Resmi bolmaklygy gerek. Ta ki näme şu zatlar ma yzy bir aça aça bolar ýaly. Gynansak-da gadymda meň ýadymda barda. Ustady muhterem Ýaňky Ahmet ahun Guranpur tagtyrlary men bilen bir oturşak diýdi. Gapdalda Mowlana Gürgiş gelse oturşak diýdi bilýäňmi? Habaryňyz bar dälmi? Onuň şonda men gidip Mowlana Gürgişden şeýle wagt aldym, zat etdim. Ussat şeýle şeýle sen gelseň oturşak diýe, sen meň ýanymdan gelseň diýdim. O-da näme diýdi, bir agyz diýdi, öz kanalyna ýazsyn diýdi, ýa meň saýtyma şuna peýam bersin diýdi. Biz diýdi şu suratynda diýdi resmi bolsun diýdi. Ki gynanakda şu iki hat ýazmaklyk şuň hakynda ussady muhterem elinden gelmedi bilýäňmi? Hop indi inşallah baraýly öz gürrüňimize. Inimiziň iddiasy bar. Gynansak-da inimiz hulasa bir açyklama diýip gynansak-da ol Molla Haşyma öz oturan ýerinden çaýyň başynda bir tek gürrüňler berip-de agasynyň abraýyny, şahsyýetini sorag astyna salgyly. Bir aýdan gürrüňine-de ki şu degişik, şu gürrüňe degişikli näme diýýä, bu diýýä ýene men aýtýa-da agasyna aýtýa. Bu diýýä mustahap bilen mekruha dawalaşyp ýör diýýä. Mustahap bilen mekruhy diýýä farzyň Wajybyň haramyň ornuna getiren diýipdi Barahym, şeýle bir ulakan töhmet urmasy bar Hudaý saklasyn. Ýagny men şu biziň dawalaşyp beren zatlarymyz, oklaşyp beren zatlarymyz, aýdyşyp beren zatlarymyz, gel oturyşaýly, açylyşaýly diýip beren zatlarymyz, inimiziň aýdyşyna görä näparyň, nauzubilla, fakat mustahabyň gürrüňi bar. Mustahap diýerler näme? Etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Ýani pikir etýär ki, biz şo zatlaryň üstünde dawalaşyp beremika diýýär. Ýa mekruwyň üstünde dawalaşyp beremika diýýär musulman dogan. Şunymyz inimizden bir ulakan bir ýalňyş. Inimiziň öz aýdan gürrüňini biletde eşitsek gowy bolar. Goýup beriň şony. Etýän gürrüňlerde mustahap, mekruh şo zatlary haram bilen wajyp bilen parzyň ýerine orun atyp goýýar. Etýän gürrüňlerde mustahap, mekruh şo zatlary haram bilen wajyp bilen parzyň ýerine orun atyp goýýar. Inelekem inim Taryň aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik. Inim Tary petanda seň duýgyňa görä düşünişiňe görä seň agaň mustahap bilen mekruha dawalaşyp berenok-oý. Ony Hudaý saklasyn mustahap bilen mekruh eken sen kabul etýärsiň onda şo haram-ow, wajyp-ow, farzyň ornuna oturyp beren seň şeýle bir agaň bolmaly Hudaý saklasyn. Ol aýtýan agaň inim Tary men däl-o. Sen başga birini gören bolma şeýtýän bolmaly. Dykgat edin musulman doganymyza. 80 däne murat ýatdaş edip goýdum. Şu biz bilen şu wehhabişynaslar, ki oňa muňa iki geplese wehhabi diýip berler-a, biziň aramyzda tefawut raý bar, yhtylaf bar. Hak bilen batylyň dawasy bu-da. Halal bilen haramyň gürrüňi musulman dogan. Sünnet bilen bidgatyň gürrüňi musulman dogan. Dogry bilen egriň gürrüňi musulman dogan. Siz şu aýdyljak 80 däne gürrüňiň içinde birje däne gürrüň tapyň, Şo gürrüň mustahabyň gürrüňi bolsun. Şo gürrüň mekruh tenzihiň gürrüňi bolsun musulman dogan. Men özüm tobamy şu tribunda marak inşallah size elam edeýin hä şuňa aýtýan dogry çykdy musulman dogan. Beýle bir gürrüň däl, bu bir ýalan gürrüň ýaly. Elbetde bir zat bar dykgat ediň ode mekruh diýlende Hanefi mezhepde iki bir mekruh bar. Bir mekruh tenzihi diýilýär, bir mekruh tehrimi diýilýär. Mekruh tenzihi o da dogry zat däl, halala ýakyn. Mekruh tehrimi Harama ýakyn musulman dogan. Ine Allama Şami rahmetullahi aleý ýene çok bilen bula mekruh ahim diýip muny gawşak tutar ýok. Allama Şami rahmetullahi aleý Faslun fil bi'riň öz şol Faslun fil bi'riň öz içinde metlebun diýip bir däne metlep getiripdir. Metlep näme aslynda? El kerahe diýe. Mekruhlygyň näme formy diýipdir? Haýtu utliqat fel muradu minat tahrim. Her wagt ki Hanefi mezhebiň düzgünine görä Biziň mezhep başlygymyz bärdäki şägirtleri bir zady mekruh diýip aýtsa, şondan mekruh tährimi many alynýar. Ýa näme? Haramyň hökmünde diýip aýtdygy. We hatda ştady getiripdir ki, Allama Şami rahmetullahi getiren metlebida ştady getiripdir ki, Ymam Azam rahmetullahi soraldy diýe. Kim sorapdyr? Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi şoň ulakan şägirdi sorapdyr. Ki, ýa ymam diýipdir, Ma ra'yuke ida kulte fi şeyin ekrahu fe ma ra'yuke fi Ýa ymam, sen wagtynky bir zady mekruh diýip aýtýarsyň, Şunda seň maksadyň näme? Näme fetwa berýärsiň diýende ony et-tahrim diýip aýtdy diýýär. Onsoň şo taýyn inimiz Haryň aýtşy-da bar ahym şuň hakynda gowşak. Ýöne mekruha, mekruh-da öz jaýynda oklaşmaly gürrüň. Mekruh nagadar zatlar bar mekruh tährimi bolanda, ol haramyň hökmünde bolýar, ol hem gaty oň hakynda Hudaýdan gorkmaklyk gerek. Onsoň şo taýdan siz musulman doganlarym şuny aňk biliň. Dogry duýgyňda şu otursyn, ki biziň oklaşyp beren zatlarymyz halal-haramyň gürrüňi musulman dogan. Bidgat sünnetiň gürrüňi, jaiz-najaýyzyň gürrüňi, dogry-egriň gürrüňi, mustahabyň gürrüňi däl. Mekruh hem bolsa musulman dogan, mekruh tährimiň gürrüňi ýaly. Indi men ýekan-ýekan inşallah şu ýaňky aýdan 80 zady kimi ýazyp goýdum diýýän-a, şolary ýekan-ýekan size inşallah men size aýdyp bereýin. Ki şular şeý diýýärler, Oň gürrüň arasynda men inşallah öz başardym ony açyklamamy bereýin we her gürrüň ahyrynda şaýt men aýdaýyn ki, geliň inşallah şu zatlary oturyşaýlyň, açylyşaýlyň diýip musulman dogan. Ta ki belli bolsun ýani men oturyşmadan başga maksadym ýok. Men haky belli etjek dogrusy. Hakykat ýüze çykdyn. Şo zat däl, milliard milliard harjyň gürrüň bar, milletiň imanynyň gürrüň bar, milletiň etigadynyň gürrüň bar, milletiň hejabynyň gürrüň bar, jawan oglanlaryň düzelmekiniň gürrüň bar. Nagadar ha şu arada gynansak da bar ahyr biziň öz jamamyza Ters zatlar ýaýragyly näme diýip, şu zatlar dogry bolmadygy derekli musulman dogan. Emma dykgat ediň wede, şu aýdyljak gürrüňde şu 80 däne zat eken men ýazyp goýdum diýýän-ä, şunda nagadar zatlar bar, külen horafat özi. Ýok zat eslen. Din diýanete repti ýok nagadarlary. Ohm bula näme? Bula şoň bilen aýdan akla ýani. Indi bar şaýat şu men tanajak zadam bolsa nagda zatlar bolsun da biz-de kabul edemzok diýdi. Hop siz kabul etmeýän bolsaňyz, siz iki agzyňyzy dolduryp wehhabi wehhabi diýip menberden gürrüň berýärsiňiz, näme üçin zatlar aýtmaýarsyňyz? Nagadar zatlar musulmanlaryň hurafaty ki biziň aramyzda ýaýrapdyr ýani. Nagadar zatlar bar, şularyň etýän işlerinden, şu 80 näme zadyň içinde belki mundan-da artar pikir etsek, Belki nagadar zatlar bar, artykly ki artdyrjak bolsam, ol ilmi gürrüň bolsa men agzamajak bolýan, umumy musulmandan düşündirmeklik kyn musulman dogan. Nagadar şulaň aýtýan zatlary bar segseniň içinde, äslen kitapda ýok musulman dogan. Özlerinden bir zat döredipdirler, bir zat ýaýradypdyrlar, bir zat etdirip berler, bir zatlar bar ahim surda fetwa berip berler. We nagadar zatlarda bar, kitapda bar ki ýok däl. Şu biz başga kitap okymzakda, biz-de şunuň kitabyny okaýas. Şular biziň kitabymyzy okaýarlar. Sen şu Horasanda barsaň şeýle, Zahydana barsaň şeýle, Pakistana barsaň şeýle. Kitap bir, emma gynansak şular kitabyň tersine bir zatly fetwa berýärler. Ne gadar zatlar kitapda bar zat özi, ýok zat däl. Emma şu kitaby bir-de artdyrypdyrlar şular özünden. Şu kitabyň aýtýan tersini degişdiripdirler musulman dogan. Kitabyň düzgünini baram şular gynansak-da başga bir düzgün çykarypdyrlar. Awalky bäsimiz näme? Tewessulyň gürrüňi. Dykgat ediň musulman dogan özi. Tewessül etmeklik kitapda bar zat. Tewessüle hiç kim müňkür de. Tewessüle hatda şuň çyn wehhabiler bar-da. Şu çyn wehhabiler de musulman dogan tewessüle hiç bir kim inkary ýok. Emma gürrüň näme üstüne? Şular şu tewessüli ki kitapda bar, şoň üstüne bir artdyrypdyrlar. Näme? Ölüleri çagyrmaklyk. Ýa Behawetdin, ýa Halat Nebi, ýa Garahun kaka, ýa Resulullah, ýa falany dadyma ýetişewür diýip, şular kitabyň aýtýan düzgüninden başga bir zat özlerini artdyryp, Şoňa gynansak-da bar ahym şunda tewessul diýip at goýuldy ýaly. Bir zat bar-da, bu da kitapdan aýtýar diýip, baba, şoň şu aýtýan kitaby delildi. Şoň şu aýtýan kitabyndan sen eger delil okajak bolsaň, aňyrda güýçli-güýçli kitaplar bar, Hanefi mezhebiň düzgüninde bir düzgün bar, şu düzgüni bilmedik adam pikir etýär, her kim her kitapdan aýdanda şo kep kabul edilaýýarmyka diýýär. Ýok musulman dogan, biz elhamdülillah ahunçylygymyzy aldyk, Tehassus okydyk. Tehassus fykh Hanefi okýamyzda bize näme okaýdy bilýäňmi? Usuly fetwany okaýtdylar. Fetwa bermegiň bir usuly bar, bir düzgüni bar. Her kitapdan bir zat göreňde musulman dogan oňa fetwa berip bolmaýar musulman dogan meniň. Onsoň şu taýdan görde, başdan görde açyklamasy baraýly. Tewessuly biz kabul etýäs. Tewessuly ki biz kabul etýäs Hanefi mezhepde. Şuny kitapda okydyk, gözümiz bilen gördük. We ussatlygymyzdan düşündik. Tewessül ki biz kabul etýäs, ölen, ölini çagyrmaklyga musulman dogan muňa tewessül diýilmeýär. Tewessül diýip näme diýilýär o-da? Awwal ahyr Allah Taala sygynyp, Allah Taalaň söýýän zadyny ara salynýar. Näme ýaly haman o-da? Sygynyňda diňe Huda Hudaýa sygynýaň. Tewekkel ner bolar endişe maýa, gewniňi iberme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Allahdan özgäge söýenji bolmaz. Gaýypdan, älem-jahandan Ynsan eger barahym kömek gelmeli bolsa, gaýypdan kömek almaly bolsa, Allah Jelle Jelaluhudan başga hiç kim musulman dogan çagyrmaly däl ýani. Onam şo zada bolsa tewessül diýerler şi doga etýäň ýa Rabbi ýa Allah diýip, Allah Tagalaň arda söýýän zady bolsa şony ara salypda ýene Allah Tagaladan dileýärsiň. Awal başdan tewessül näme? Bil iman ba. Rabbana amanna fagfir lena zunubana. Şuň üçin tewessül bar şu dogada. Rabbana Allah Tagala sygyndyň. Amanna imanyň orta saldyň. Iman Hudaý seni söýýän zady. Soňra ýene fagfir lena zunubena günälerimizi bagyşla diýip Hudaý Tagalaň özünden dileýärsiň. Tewessül diýip şoňa diýýär musulmanlar. O-da Allah Tagalaň ýalbarýaň, Allah Tagalaň söýýän zadyny orta salýaň, ondan soň ýene Hudaý Tagaladan dileýäň. Şoňa tewessül diýýärler musulmanlar. Ondan soňra tewessül bi esmai husna bar. Allah Tagala ýa Rabbi ýa Allah Ýa Rahman, Ýa Kerim, Ýa Alim, Ýa Şekur diýip, Allah Tagalaň öz owadan-owadan atlary bar. Şu owadan atlaryna tewessül edip barahym, Ýa Rabbi ýa şu öz atlaň barahym bereketine, Ýa Allah şu öz adyň barahym, sen ýalbaryp men çagyrdym, Ýa Allah şol üçin men dogaňy kabul et diýip, Allah Tagala dileýärsiň. Ondan bärde-de tewessül bil amal salyha bar. Kän amaly salyh bar. Haýsy bir amal salyhy edip-de, Ýa Rabbi Alla men şu işi senden üçin etdim, men dogamy kabul et diýip-de Allah Tagaladan dileýärsiň. Ahyrky näme indi? O-da biziň düşünişimize görä, ahyr tarp şindi. Şundan aňyrda zat ýok. O-da näme? Ýa Alla öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna Ýa Rabbi Alla meniň dogamy kabul et diýip, kime sygynýarsyň? Allah Tagala sygynýarsyň musulman dogan. Şähetde şuňa gonjaýyş bar. Mundan başga bir tewessül musulman dogan bizä dogrusy mu'teber kitaplarda göremzok. Ha bar kitaplarda, ýok zat däl. Emma şo tewessül musulman dogan biziň muhakkyk ulamalarymyz şony red edigli kabul edenaklar. Emma tewessüli ki bi musulman wehhabişynas doganlarymyz kabul etýärä. Bular şol bu ýa men biziň aýdýan zadymyzy kabul etýärler ki bular. Oň şonda müşkil ýok ýani. Biziň aýtýan zadymyzy kabul etýärler. Şyň gapdalyndan öwülýalary, pirleri, pygambarlary, hulasa beýläk aýlap, beýläk aýlap, şulasa be her nehwi şuny. Çagyrsaň bolýa, çagyrmak dogry, çagyrsaň ýetişýä, şuňa meňzeş zatlar aýdyp şuň adyna tewessül goýupdyrlar. Emma biziň düşünişimiz şulaň aýtýan düzgüni dogry Ymam Azam rahmetullahyň aýdan agydasyna ters. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň agydasy Reddül Muhtarda geligli. Allama Şami rahmetullahi aleýh Feslun fil beýgde şony getiripdir. Feslun fit tewessül minallahi we subhanahu we taala-da şu taýda şul Feslun fil beýgiň içinde şonda serahatyn Ymam Azam rahmetullahi agydasyny getiripdir. We şu aýdylan aýtjak bolýan agydam Hendide-de bar, El-Muhitul Burhanide-de bar. Ymam Azam rahmetullahi agydasy La ýenbagî li ahadin en ýed'uallaha illa bihi. Hiç kime dogry däl diýipdir. Jaiz däl. Dogry däl ki Allatagala sygynsyn meger Allahyň özi bilen. Näme form? Eý bi-zätihi we esmaihi we syfatihi. Şu Allatagalaň öz owadan-owadan atlary bar, syfaty bar. Şu Allatagalany ýalbarmaklyk, sygynmaklyk şola bilen bolýar. Wed-duaul ma'zun, ijaza berlen doga şi. El-ma'muru bi, emr edilen doga şu diýýär. Näme? Allatagala näme emr edipdir? Ud'uni, Allah meni çagyryň diýipdir, bilýäňmi? Şu emr edilen doga şi, ma ustafide min kawli taala. Ymam Azam rahmetullahi şu akydany nirden çykarypdyr? Nirden getiripdir? Hä, Allatagala Kuranda diýýär, Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Allah üçin owadan-owadan atlar bar. Siz Allany şu owadan atlar bilen çagyryň diýýär. Kim bilen çagyryň diýýär? Alla ýalbarjakmyň, Alla sygynjakmyň, Alladan dilejekmiň? Allahdan şu owadan atlary bar. Şu owadan atlar bilen Alla sygynmaly diýipdir. Kim aýdypdyr? Ymam Azam rahmetullahi aleýh aýdypdyr musulman dogan. Onsoň şu taýdan şulaň aýtýan agydasy, öwreden tewessuly ýene bir zady Gynansak-da, Hanefi mezhebiň düzgünine görä musulman dogan däl, belki Ymam Azam rahmetullahi agydasyna ters. We belki bärki fukahalarymyzdan-da nagadar fukahalardan kowul bar. Allama Leknewi rahmetullahi aleyh bir şahsyýet ki, şoň aýdan, düzen kitaplaryny biz kenara goýsak, şoň kepini kabul etmesek, bütin türkmenistanyň hüjrelerinde esen ders berip bolmaýar musulman dogan. Açyk gürrüň ýaly. Usula barsaň-da şoňky ýazgyly, Furuga-da barsaň şoňky ýazgyly. Nagadar hafiziň fykhy kitaplaryny musulman dogan şu açyklap-açyklap aýdyp beripdir. Şol alymyň kitabyny kenara goýsaň, Hanefi mezhepde Mantawy Türkmenistanda küle hüjreler baglama bolýar, ders berip bolmaýar. Şo-da şu agydany sorapdyr şondan. Şu öwlüýalary zatlar daşdan çagyrýarlar. Şuňa meňzeş şuň hakynda näme diýýäň diýip aýdanda, bir fetwasynda şirki bu huda diýipdir. O bir fetwasynda hada rajulun fasidul akyda diýýär. Akydasy dogry däl şuň diýýär. O näme diýip? Çünki öwlüýalary daşdan çagyrmaklyk ýa pylany ýa pylany şoň eşitmeklik aslynda şerigat taýdan sabyt däl diýýär. Bular şuny öz ýanyndan özleri Kurandan, hadysdan ýene bir zatdan öz istinbaty şahsy, öz aklyny duýgusyna görä şoňa delil gözläp baş suratynda şuňa fetwa bermeler bar. Şu taýdan inim sary, hawa-da zahyran siziň-de deliliňiz bar. Ýagny Seýfiýe doganlar bilen oturyşymyzda şonuň-da zahyran delili bar-da, şeýle dälmi? Ol, ýaňky şafatyň hakynda-da biz oturyp bäs etdik. Zahyran şonda delil bardy-da Kuranda. Emma şu dakbalada näme etdi? Açyldy dälmi gürrüň? Şoň deliliniň delil däldigi belli boldy musulman dogan. Siziň-de eýnen şu gürrüňiz şi. Men şeý diýen göze, siziň deliliňiz, Hanefi mezhepde delil däl musulman dogan. Delil okaýarsyňyz öz aklyňyza, öz pikiriňize Kurandan, hadysdan istinbata şahsy edip, şuňa meňzeş gürrüňi tapýarsyňyz. Onam şu taýda musulman doganlarym, inim sary hasdan has sen, biz hakyň yzynda, biz hakykatyň yzynda, inim sary, sen ýaňky başdaky aýdan gürrüňim, gel özüň, naýbaş Türkmenistanda kime ynam etýän bolsaň, sen gapdaldan alda gel, bir nefer bolsun, iki nefer bolsun, bäş nefer bolsun. Biz-de bärde bir jemaat bolup baraýly, şu aýdan düzgünimize görä taryhyny belli deýli, mekany belli deýli, mowzugy belli deýli, dabar wagt dikeýli, Iki tarapdan-da dürbin bolsun, siz-de bir elam ediň öz saýtyňyzda bir zadyňyzda, şeýle bir gowulyk bilen, süýjülik bilen oturyşyp-da barahym, inşallah şo turdan tursak, bara-bara gürrüňler inşallah taala nämedir? Açylyşar gider inşallah taala. Şuňa ýeter zat barmy näme? Şu wagt özi namazdan bir zat soralsa, namazdan, näme namaz, namaz bir namaz okypdyr, bir, bir ýalňyşlyk bolupdyr-da, şom baryp, hom sen barahym ahunlardan sorsaň, 199 Bir fetwa çykýar. Näme diýip? Çünki kitapdan gözläp aýtýarlar. Şu tewessülüň gürrüňinde musulman dogan, şunda dogry Hanefi mezhebiň kitabyndan biz gözläp aýtsak, musulman dogan hiç wagtda fetwa iki çykmaýar musulman dogan. Hemmejemiziň agzymyz bir bolýar. Emma gynansak-da şu wehhabişynaslar Hanefi mezhebiň kitabyndan düzübilmäni Türkmen iliň agydasyny. Şo bular näme etjek bolýar bilýäňmi? Türkmen ile bir ýalňyşlyk bar. Indi şony türkmen ili gaýtarmalylar biz, kitaba görä etmeliler. Ýok. Bulaň ulakan gara gaýgysy bolagly türk şerigaty türkmen ile görä etjek bolýarlar. Halenki türkmen özüniň kitaba görä musulman doganym dogurlamaklyk gerek ýaly. Bu bir gürrüň. O bir gürrüň beter uzaga gidermika diýýän. O bir gürrüňi inşallah indiki bölek gürrüňde aýdyp beräýin. Ki bula Hudaý saklasyn Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi öz bolup berşinden habarly bilýärler şular Hudaý saklasyn ýaly. Ýolma salýanda bir ahun bar, meň şägirtlerim şonuň bäs edipdirler. Gürrüň edipdirler. Sen näme diýýäň şuň hakynda? Pygamber hazyr-nazyrmy, hemme ýerde barmy, bizde bolup ýörşüň habary barmy? Onda men hazyr-nazyr diýip-de biljekkä, hazyr-nazyr däl-de diýip biljekkä. Şeýle bir, ýöne şu bir agydaty gürrüň, şu şeýle-de dä, beýle-de dä, men haýsyny bilemok diýip aýtýar diýýär. Otam şu-da bir şulaň aýtýan gürrüň ki, gynansak-da şu-da kitaba görä dä musulman dogan. Biz diňe fakat-a-fakat Allah Jelle Jelaluhuny Öz baryp bolup ýörşümizden habarly bilýäs musulman dogan. Şol Zat-a Alimul Gaýb we Şehade, älem jahany ýokdan bar eden, ýaradan, älem jahany ýokdan bar eden Allah Jelle Jelaluhu musulman dogan biz özümizden habarly bilýäs, başga hiç kim habarly bilenok. Inşallah muň hakynda indiki jelesede Allah Taala nesip etse gürrüň bererin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.